Paytaxtymyzdaky Aşgabat Aýdymsat merkezinde geçirilen Sunod zatlarynyň konsertine köp sanly tomaşaçylar ýygnandy. Olaň arasyna hökümetiň agdalary, halk matlagatynyň, mejlisiň, ministrlikleriň we podoklyň dolanýyş edaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary hemde wekilleri, Türkmenistanaky diplomatik wekilhanalaryň we halkary guramalaryň ýolbaşçylary, ilçeleri ýaşurlar, ýokary gowy mekdepleriniň, habar beriş serişdeleriniň wekilleri, şeýle hem talip ýaşlar bar. Yerine getirilen aýdymlarda türkmen halkynyň ösüşüň täze taparyna gadam batan, garaşdy hemişelik bitarip watanymyzda bolan buýsançy hemde bagtyýarlyk duýgusy çöklendirildi. Çıkışlar häzirki zaman öz ygtyýarly Türkmenistanyň okynly ösüşlerini görkezgen video şekiller bilen utgaşdy. Ajaýyp aýdymlarda mähriban watanymyzda bolan söýgü, türkmen halkynyň ruh edentligi, ýokary watançylyk duýgulary, farahatçylygy hemde dörejiligi ıgrarlygy öz beýany tapdy. Coşya, dürüdye burya, aksiylanı unus ile baştına. Oy bakıya şızıncan Türkmenistan. Şeýle hem sahnada hormatly prezidentimiz we türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matlagatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyza bagyşlanan aýdymlar ýerine getirildi. Alkıştire, şöhretine, ömürsine, gayrasine, mehriban arkadağımın, arkadağımı zerdarımın. Alkıştire, şöhretine, ömürsine, gayrasine, kahraman arkadağımın, arkadağımı zerdarımın. Bu aýdymlarda türkmen halkynyň milli lider tarapyndan başlanan hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkançy döwrüne, arkadaly gahrman serdarymyzyň baştonlugyna üstünlikli dowam etdirilýän beýik özgörtmeler wasp edildi. Çıkış eden sunuga dostatlarynyň ýürek joşguny, ıhlasy we zekine tomaşaçylygyň gollugyna münasip boldy. Aýdymsat sunugatynyň ustatlary bilen bir hatarda ýaş ýerine getirjiler hem çıkış etdiler. Halkymyzyň taryhy, medeni we ruhy tejribesini özüne jemleýän, halk dörejliginiň ajaýyp nusgasy bolan köştepli tansy tomaşaçylar üçin hakyky sowgat boldy. Dawara gatnaşyjylar konsertiň ajaýyp jemlenmesi bolup ýanglanan Arkadagly Gahrman Serdar bilen adly aýdymy örtürip şowkunly el çarpışmalar bilen garşalylar. Onu hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirgen oňyn döwlet siýasaty netijesinde halkyň awadançylygynyň we ýurdumyzyň mundan beýlekde güllep etmeginiň bähwidine amala aşyrylýan beýik işler wasp edildi.